Men sizi ayna, tahta, demir, plasmasyalı zatları iýen adam bilen tanıştırayım. Bu adam 1950-nji ýylda Fransada doğulan Michael Lotito. Ol adamda doğulandan beri bir artykmaçlyk bardy. Ol bu hemme zady iýmek ukygy bilen gysga wagtyň içinde uly meşhurlyga ýa boldy. 1966-njy ýyllarda nahar şowlaryna gatnaşanda ol ýerde zäherli zatlary ýerdi. Ýöne zäherlenen okdy. Lotito iýen zatlarynyň ýanyna ýag we suw içmeyi saýlap alýardy. Lotito 2007-nji ýyla çelli 18 sany velosiped, 15 sany sewda sepeti, 7 sany telewizor, 6 sany lüstra, 2 sany yatak, 1 sany awtolov we 2 ýylyň içinde 1 sany uçar ýemek başardy. Yaman işden adam ekeni bunlar näetdi? Bu adam iştäsiniň açyklygy bilen Guinness Rekordlar kitabyna girmek hem başardy. Indi şeýle soraw wada bu adam bu zatlary nädip iýip bilýärdi? Lotito bu iýen zatlaryny gecicik parçajyklara bölüp onu ýag we suw bilen ýerdi. Doktorlar Lolitonyň aşağıdynda we içegelerinde goşmaça bir gatlagyň barlygyny aýtdylar. Ýöne bir gynandyrjy habar. Lotito TV-ge ýollar bilen 2007-nji ýylda aradan çykýar. And I eat it. It's delicious. And how's yours?